Salam Ata Vatan TV YouTube kanalynyň mehriban müştoklary. Hormatly tamaşaçylarymyz, Ata Vatan TV'de saýlanan habarlar. Habarymyzyň 2022-nji ýylyň 9-njy noýabryna sanynda Aşgabatda sel suwlaryny sowuji desgalar toplamy açyldy. Halyk maslahatynyň başlygy Türkiýe döwletleriň guramasynyň sammitine gatnaşar. Türkmenistan Döwlet Täzirçilik Banky maşgala bank karty hyzmaty Özbekistany Olimpiya şäherçisynyň düýü tutully ýaly habarlar ýetirýäris. Gelin bolsa habarlarymyza giňişleýin seredip geçelim. Aşgabatda sel suwlaryny sowuji desgalar toplamy açyldy. Şu güni hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedowyň gatnaşmagyna paýtagtymyzyň günorta böleginden sel suwlaryny sowuji desgalar toplamynyň açylyş dabarasy boldy. Bu injenerçilik desgasynyň gurulmagy bilen Aşgabatyň ýerasty suwlarynyň derejesi petelip, şäheriň hidromeliorativ ýagdaýyny gadarly saklamak, zeywe sel suwlarynyň goruglygyny üçin etmek, lagym hemde ýagyş suwlaryny şäheriň daşyna çykarmak mümkinçiligi döredildi. Bu barada Türkmenistan gazetiniň elektron neşrine habar berildi. Dawaranyň geçirilýän ýerine ýurdumyzyň resmi adamlar tarapyndan gaçylanan hormatly prezidentimiz Medeniýet we Sunuwady saatlarynyň aýdym saatda çykyşlaryny tomaş etdi. Soňra ýürüýte gurulanan mejlisler jaýyna geçirilen dawaraly maslahatda döwlet başlygy Serdar Berdimuhammedow sel suwlaryny sowuji desgalar toplamynyň açylyş dawarasy münasibetli gutluk sözi bilen çykyş etdi. Onu paýtagtymyzda durmuş üçinçilik meseleläriniň bir neçesini toplamlaýyn çözmäge mümkinçilik berjek bir injenerçilik desgasynyň guruluşygyna ýokary baha berildi. Täze açylýan desganyň guruluşygyny alyp baran Russiýa Federatsiýasynyň Bazrajdaýny taslama guruluşy kampaniýalar toparynyň ýollaşçysy Igor Bukatynyň çykyşyndan soňra Türkmenistanyň suw hojalygy baradaky döwlet komissiýasynyň başlygyny Aşgabat şäherinde gurulan sel suwlaryny sowuji desgalar toplamynyň ýokary kelini, öz bolşulygyny we ekologik taýdan durnuklygyny tasdiklaýan laýyklyk guwanamalar goşurly. Munyň üçin Russiýadan degişli bilermenler hemde Sigmakert halkara resmi namalaşdyryş bilim we barlyk hyzmatlary kampaniýasynyň wekili paýtagtymyza gelýär. Täze desgalar toplamynyň ähmiýeti bilen tanışdyrýan video filmi tomaş edip, hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow dawaraly ýagdaýda açylyş toý bagyny kesdi. Soňra döwlet başly tanymada bu ýerde döwrewat suw sowuji enjamlaryň işleýiş tertibi bilen tanışdy we suw hojalygy baradaky döwlet komissiýasynyň başlygyna täze gulluk awtologlarynyň hemde ýürüýte tehnikalaryň açarlaryny gowşurdy. Halyk maslahatynyň başlygy Türkiýe döwletleriň guramasynyň sammitine gatnaşar. Ozal hem habar berişimizde 11-nji noýabrda Türkiýe döwletleriň guramasynyň sammiti Özbekistanyň taryhy Samarkand şäherinde geçiriler. Ýokary derejedäki sammiti Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halyk maslahatynyň başlygy Gurbanguly Berdimuhammedow gatnaşar. Bu barada Türkiýe döwletleriň guramasynyň Samarkand sammiti barada beren beýanatynda bellenip geçilýär. Beýanatda Özbekistanyň prezidenti Şawkat Mirziýoýewiň başlyklygynda 11-nji noýabrda Türkiýe döwletleriň guramasynyň sammiti Samarkand şäherinde geçiriler. Oňa Azerbaýjanyň prezidenti Ilham Aliýew, Gazakstanyň prezidenti Kasym Jomart Tokayew, Kyrgyzstanyň prezidenti Sadyr Japarow, Türkiýanyň prezidenti Recep Tayyip Erdogan, Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halyk maslahatynyň başlygy Gurbanguly Berdimuhammedow, Wengriýanyň premier ministri Viktor Orban we Türkiýe döwletleriň guramasynyň baş sekretary Bagdad Amraýew gatnaşar. Türkiýe medeniýeti üçin täze döwür, umumy ösüşe we güllä ösüşe tarap çygary bilen geçiriljek sammitde guramanyň sammitiniň gün tertibindäki esasy meseleler bilen bir hatarda döwlet başlyklary bir näçe ugurlar möhüm kararlar kabul ederler. Iqtisadiýat, sowda, ulug we gumruk babatda guramanyň taslamalaryny degişli şertnamalary hemde resmi namalar gözden geçirerler. Döwlet başlyklary şeýle hem gurama agza we synçy döwletleriň arasyndaky hyzmatdaşlyk gatnaşyklary bilen bir hatarda sowda halkara meseleler boýunça pikir alýarlar. Sammitden bir gün öň 10-njy noýabrda Türkiýe döwletleriň guramasynyň daşary işler ministrleriniň geňeşiniň mejlisi geçiriler. Bu mejlisde sammitiň gün tertibindäki wakalar bilen bir hatarda gol çekiljek resmi namalara serediler. Türkmenistan Döwlet Täzirçilik Banky maşgala bank karty hyzmaty Türkmenistan Döwlet Täzirçilik Banky maşgala bank kartynyň hyzmatlaryny hödürleýär. Maşgala bank karty müşteriniň altyn asır bank kartynyň hasabyna bary bolan serişdelerden peýdalanmagy mümkinçilik berip, maşgala agzalaryna, şeýle-de 7 ýaşdan uly çağalara Ýurdumyzyň çägine başga şäherlere deň almagy we syýahata gidenlerini olary pul serişdeler bilen üçin etmek üçin çağalary we talyplere gerekli okuw esbaplaryny we beýleki harytlary satyn almak üçin maşgala agzalaryna günnelik çykdaýjylaryny tölemek hemde nagd hasaplaşyklary amala aşyrmak üçin internet bank we mobil bank hyzmatlaryny hödürleýän durly amatliklardan şoltanda gije gündüz işlemek tertibini bank kartynyň galynysyny bilmek, garzlaryň göterümini we esasy bergisini tölemek, telefon,
öýjükli telefon, IP telewizioniýanyň we internetin hasabyny doldurmak ýaly amallardan peýdalanmak üçin şertleri döredýär. Maşgala bank kartlaryny ulanmak her bir raýat üçin amatlydyr we ygtybarlydyr. Bu bank kartyny açmak üçin Türkmenistan Dowlat Täzeçilik Bankynyň merkezi idarasyna ýa-da şahamçalaryna ýüz tutup bilersiňiz. Habarlaşmak üçin telefon belgisi 44 03 04. Şahamçalaryň salgylary we telefon belgileri bankyň resmi saýtynda ýerleşdirilendir. Özbekistan Olimpiya şäherçäsiniň diýi tutuldy. Özbekistan prezidenti Şawkat Mirziýoýew Daşkent şäherinde guruljak Olimpiya şäherçäsiniň diýini tutdy. Bu barada Özbekistan prezidentiniň medpugat gullugy habar berýär. Özbekistan sporty ösdürmäge aýratyn ähmiýet berilýär. Soňky 5 ýylda 4 trillion soň sarf edilip, 118 desha gurulyp, bary bolan 110 desha awatlandy. Şol wagtda Özbekistan ýeri sport ýarışlaryny guraýar. 2021-nji ýylda agyr atletika boýunça dünýä çempionaty geçirildi. 2022-nji ýylda düzde boýunça dünýä çempionaty geçiriler. Olimpiya şäherçäsiniň umum meýdany 100 hektar bolup, taslamanyň umum bahasy 289 million dollara deň bolar. Bu ýerde 10 000 orunlyk ýeňil atletika we futbol üçin stadion, 6 sany üstü açyk we 7 sany üstü ýapyk sport desgalary, suw sport oýunlary merkezi, velotrek, sportyň toporlaýyny we başa-baş görüş boýunça sport desgalary gurulur. Bu ýere taslama Hataýyň Kamyk Energy kompaniýasynyň gatnaşmagyny taslamalaşdyryldy. Bu şäherçede 2025-nji ýylda Aziýa oýunlary we Aziýa para oýunlary geçiriler. Oňa iklimyň 45 döwletinden geljek turganlar sportyň 20 görnüşi boýunça bäsleşerler. Ene mehriban müştaklar, Ata Watan TV'da saýlanan habarlar gepleşigimiziň şoňunky sanyny size ýetirmek isleýän habarlarymyz şulardan ibaret. Hormatly tamaşaçylarymyz, şeýlekim, Türkiýe Dowlatlary Guramasynyň Samarkand samiti, Türkmen talipleri halkara matematika olimpiadasynyň baýrakly dolandy. Lewap sement zawody 830.636 tonna sement öndürli. 9 million dollardan gowrak aviya keresin eksporta iýerlýär. Air Show China halkara sergisi 2023-nji ýylda boks boýunça dünýä çempionaty Özbekistanda geçiriler. Ýaly habarlary Ata Watan Türkmenistan.com saýtymyzdan giňişleýin okap bilersiňiz. Mehriban müştaklar, gepleşiklerimiziň indiki sanlaryna görüşýänçek, hoşda bolun.